Stepno Svetok senin öz kakan tarafından cinsy zorluğa seze var bolanlygyň baradaky habarlar dogrumy? Bu nähili? Eger hakikatten bolan bolsa sen dädeňi şonu da gowup bilýän. Men jogap berdim eýem. Öz kanalymda jogap berdim o video barada. Bir eştem zok, biri de gıdıkly. Biri de gıdıkly. Men kanalyma gir, men jogap berdim. Isä. Kanalynda mı? Ha, men jogap berdim. Bolýan sen ýene bir gedek biziň üçinem jogap beräý. Yalanmış ol ya, doğrumuş ol. Elbette yalan. Yalan olsa ne yapçın onunla sen şiiralin, fakirin patasına ağlap, o tayda meni kakam, dədəm şular yala gediya. Ne yapçın kömök elin yok deyip onu o taydaki adamlardan kömök soradın sen. А ты уверен в этом? Есть доказательства? Vay, men Şivetsa, Stockholm'a barkayttım ha, men uverin ha, sen bilýän ha men barkaydan. Yok. Amma ýaly agadan soradım ve doğru diýdi şu, şular ýaly Это, ağladı.